Bir suprada tagamayan dostlaryň yüzüne öwrüp kete wagtdan ne dersin? Can ananyp sardaş diýen dostlaryň pynhan syraň ýyle dökse ne dersin? Göre aýlanyp dur pelegiň çarhy. Dostuň bir wirekden köp eken parhy. Yok bolsa da dostuň bahasy nyrhy. Seni garaşaya satsa ne dersin? Wezipeli onuň dostuň kän bolar. Öldürüm şeýle bir jana jan bolar. Adyň tutulanda plan jan bolar. Ýöne birden bagtyň ýatsa ne dersin? Gapyňdan gelenne gujak gereniň, sarpalap törüňde orun bereniň, sırnanyp çyn dostum diýip ýöreniň saňa bewepalyk etse ne dersin?